Errahman Rahimin. Assalamu aleyküm hormatly eziz gadyrdan musulman doganlar, eziz Allah'ın mihmanlary daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan jumga namazyny uly jemagat bilen köpräk adamlar bilen okaly diýen niýetde gelipdiris. Allah Taala her bir eten ädimimize Günahlarymyzy bagyşlap, ýene beýleki ädimlerimiz bilen uly derejelerini bize eta etsin. Hop, ýa Hajagyň aýdyşy ýaly, ýurdumyzdan bela-beter, howp-hatar, jemi äpet külpetinden Allah Taala öz penasynda gorasyn. Bu parahatçylyga parahatçylyk uly bagt, uly bagt. Hä? Ir bilen tursaň, hiç kim turuzmasa, özüň, özüň tursaň, garnyň dok, egniň bütin bolup dursaň, hawa, hemme zat meslik Allaga şükür, Allaga şükür. Parahatçylyk, asudaçylyk. Şoň özüne, şoň özüne näçe tagat etsek kem. Şu parahatçylykny saklap durmaklyga sebepçi bolup duran prezidentimizem başy sag, Hop, jany sag, töwerekindegilerem sag bolup, ho, hemişe başy dik bolup, köp ýyllar prezident bolup durgaý. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Ana, nemeni? Geçen sapar okadymyz izini okarys nesip etse, Huda buyursa, inşallah. Merhumyň ýatlamak barada, milli däp-dessurlarymyz barada okup otyrdyk. Hop. Hop. Ölen adam izinden berilen o däp-dessurlar, däp-dessurlar. Bu dini zerurlyk däl. Geçen sapar hem aýtdyk, dini zerurlyk däl, däp-dessurlar. Hop. Gynanç bildirmek. Barasynda Pygamberimiz şeýle buýurýar, Kim musybata uçran musulman doganyna gynanç bildirse, Allatagala, ana hak söz eken, Allatagala kyýamat gününde oňa ikram, hüllesini geýdirer. Ikram diýen hormat ahyry, hüllem don. Hormat donuny, sylag donuny geýdirse hemme sylajak-da. Türkmençilikde ýas ýerine başy açyk barmaly barylmaýar. Erkekler telpekli, aýallar bürenjikli barýarlar. Munuň manysy merhumyň ýasyny tutup, maşgalasynyň gynanjyny deň paýlaşdygyny aňladýar. Şonuň üçin merhumyň jynazasynda belli günlerinde başyň açyk bolmazlygy diniň emri däl-de, däp-dessurdyr diýipdir. Diniň emri däl-de, däp-dessurdyr diýip. Biziň däp-dessurymyzam baryp-baryp köki nämedir? Diniň mustahaplaryndan çykýar-da. Farz däl, wajyp däl, sünnet däl, ýöne diniň mustahap amallary bar ahyr. Etseň sogap, etmeseň günasy ýok. Hä? Şuň ýaly amallar bar, mustahap amallar. Şu mustahap amallardan çykan zat. Hawa. Ýöne käbirler han deliliň barmy zat diýse, Parz däl ahyr bu, sünnet däl, wajyp däl, mustahap ahyr. Şu däp-dessurlarymyzyň köpüsi mustahap amalda. Meselem, neme başyňa taýha geýmek ibadatda kal, başyňa taýha geýmek ine ibadatul islami ata-babadan gelýän kitap. Ibadatul islamiýada aýtyp goýupdy. Namazy başy açyk, başy açyk, telpeksiz, taýhasyz okamak mekruhdyr diýipdir. Ana ondan çykdy, Taýhan gerek zat eken ahyr. Nirde bar ýene araplaram başy açyk okaýar ahyr, aňry bäri diýip indi düşünmedik adamy düşündirmek, oňa gynanyp dil dökmek hökmen dälmi gady? Ýani gynan ho ahyr haj ahyr haj döwründe öz baş ýalaň ýörmeli ahyr oňa zat bat diýip oňa düşündirip Düşündirip oturmak gerek däl. O mezhebi başga, aňry näme diýip düşündirjek? Bolýa dogry diýäýmaly. Dogry? Dogry diýäýmaly. Imam Azamam, Imam Azamam bir gün indi Imam Azamy ýeňmäne gelipdirler-de, ýeňjekler-de. Näme diýip, uýaltyrjaklar Imam Azamy-da. Hawa. Gelipdirler. Hawa. Biz nemene e, Isawileriň, hristianlaryň eden işlerini tassyklamaýarys, olar ýalançy diýipdir-de. Dogry aýdýaň diýipdir. Ä, aňyrky Musawilerden, Ýahulydan, Ýahudylardan gelip, hawa. Bulaň edýän işleri nädogry, hawa. Bular ýalançy diýse dogry aýdýaň diýipdir. Menem bulaňkynam tassyklaýan, bulaňkynam tassyklaýan diýipdir. Olsa olaram hiç zat diýip bilmäni, eý, diýip doly jogap alyp bilmänden soň, a tassyklap dur. Git galypdyr. O bir aýaly eşidip duran eken. Aýaly eşidip duran eken, Imam Azamyň aýaly. O pir diýipdir, nätdiň muny ahyr? Oňkynam tassykladyň, munuňkynam sen ahyr hristianlaram, ýahudylaram tassyklap durň hemmesini. Diýse, seňkem dogry diýipdir. Hristianlar Isa aleyhisselamny ogly Hudaýyň ogly diýse, ýahudylar, hristianlar ýalançydyr diýe. Ha? Ana şu gepini ýahudylaryň şu gepini men tassyklaýan diýipdir. Düşündikmi manysyny? Ýahudylar Üzeýr aleýhissalamny Hudaýyň ogly diýe, men şu nemeni e, Isawiler, hristianlar ola ýalançy ola, hristian nemeni ýahudylar ýalançy ola diýen şu gepini tassyklaýan diýipdir. O ogly däl ahyr o Hudaýyň ogly däl ahyr diýipdir. Olaň şu gepini tassyklaýan diýipdir. A senem ahyr bulary eýtme ahyr diýseň seňkinem tassyklaýan diýipdir. Şonuň üçin gynanyp oturyp, o dil döküp, zat edip oturmak gerek däl. Düşünmejek adama, düşünesi gelmeýän adama düşündirip bolmaýar. O düşünesi gelmän dur-da. O seni döwjek-de o. Düşünesi gelmän dur-da, oňa dil döküp, diýip derläp oňa düşündirip Ha. Könele, könele nemede e, bir adam dünýadan geçse şonuň ýakynlary telpek geýen eken. Näme üçin diýse, başymda gamym bar diýendim aňla diýen eken. Näme üçin diýse, başga wagtda geýmän ýör ahyr. Biri gaýtyş bolan wagtynda geýdi telpegini. Başynda başymda bu gamym bar, dogry düşünýäne diýen eken-de. Gynanç bildirilende uly ýaşly adam bolsa Allah rahmet etsin. Yzy ýarasyn. Beýlekileriniň jany sag bolsun. Iman egedenlerden bolsun. Imanly bolsun. Iman baýlygyny bersin. Imany hemra bolsun. Ýatan ýeri ýagty bolsun, jaýy jennet bolsun we şuňa meňzeş sözleri aýtmaly eken. Ýogalan çaga bolsa ene-atasyna, hossarlaryna, galanlara uzak ömür bersin diýmeli eken. Galanlara uzak ömür bersin. Galanlaryň jany sag bolsun. Umytda boluň. Öwez ogluny bergeý. Uçma guşundan etsin diýen ekeli. Ana. Uçma guşy, uçma guşy diýse, o hadysda bar ahyr. Öz wagtyndan öň, inşallah nemede Rejep aýynda aýdarys, eý häzirem aýtyp geçibereli. Et tekrar ahsan diýipdi, welew kana 180. Ha? 180 gezek aýtsaňam gerekli zat bolsa peýdasy bardyr diýe. Gerekli zat ha, gerekli zat bolsa peýdasy bar, gowy bolar diýip. Ana wagtyndan öň geçen çagalar wagtyndan öň ýaş wagtynda ölüp gitdi pahyr. Wagtyndan öň geçen çagalar Jennetde Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam aýlap ýör diýe uly bir agaçy görüpdir. Agaç hem bir üýtgeşikmiş. Indi agaçy düşündirmek üçin meni bagyşlarsyňyz. Agaçyny düşündirmek üçin men aýdaýmaly-da. Agaçyň miweleri aýallaryň göksüne meňzeş eken. Edil şuň ýaly kopiýa. Ýaňky miwe bişse, süýt damyp başlaýan eken. Aşakyndanam bir kempir otyr diýe, töwerekinde biraz çagala haýsy çaga aglajak bolsa, şondan birisi düşýär diýe, bişip, şony birini beräýýär-de, içine süýt emip oturyberýär. Taýyn. Bärde Näme, çykyp ýör ahyr, hä? Näme? Nane diýem, ýene näme diýem, malako. O ýene bir zat berýär. O aňyrda bar eken, taýyny bar eken-de aňyrda. O. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorapdyr. Cebrail aleyhisselam men düşünmedim bu ýerde kim bu, kimle otyr düşünmedim diýse, wagtyndan öň wagtyndan öň, ýaş wagtynda ölüp giden çagalary biz diýipdir. Allah'ın emri bilen neme İbrahim aleyhisselam uly aýaly kimdi? Bibi Sara. Bibi Sara enege berip goýduk diýipdir. Wagtynda öň ölen çagalar Bibi Sara berilýän eken. Bibi Sara bakyp oturýan eken jennetde. Gara? Hudaý Taaladan ses gelipdir. Eý Muhammed, ymmatyňa aýt diýipdir. Gysynyp oturmasyn. Sendenem gowy etip bakyp otyrlar diýip aýt diýipdir. Sendenem gowy etip bakyp otyrlar diýip aýt olara diýipdir. Düşündir olara diýipdir. Ana, ana şola, şola kyýamet kaýym bolsa, jennetde ýör ahyr. Kyýamet kaýym bolsa, Eý Huda beýik Perwerdigär, ene-atamyz bize ber diýip aýdýar diýip, biziň ýanymyza getir diýip aýdýar diýip. Ýok, ol ahyr günäkär ahyr ol ahyr, ola dowzaha düşdi, aňyr bärdi, bolmasa meni şu ýere elt diýip aýdýar diýip. Olary eltip bolarmy? Olsa ilaçsyz şolaryň hormatyna ene-atasyny getirjek ekenler. Şolaryň hormatyna. Ana şonuň üçin çaga ýaş wagtynda dünýäden geçse, uçmah kuşy bolsun diýeni sebebi şol eken. Ana däp-dessura öwlen zat, ýöne aslynda bir zat bar ekenmi? Bar ahyr. Ýagşy. Yzyny soň okarys, ha? Neme giç galmasyn. Geçe, geçen sapar okap bilmän galdyk. Tiz-tiz okap taşlaýynmy? O Bagşy agamyzam wagt hoş bolsun diýip, ha? Baka-baka gidersen diýip. Ýa. Bir güne Ribapy bilen dutary kemisdä munuň. Beh diýip oturaýmaly zatda. Panydan bakyýa göç-ha göç bolsa, telmi-ruban baka-baka gidersen. Ajal jamyn berip iç-ha iç bolsa, jan ajygyn çeke-çeke gidersen. Iç diýse, iç diýse içmeli, başga ilaç ýok. Men soňrak içjek diýip, hä? Oglanlaryň durar zary girýana, Eksikler saç ýaýar düşer lerzana. Malyň kysmat bolup girer talana, Eliň ýuwup çyka-çyka gidersen. Malyňy kysmat edip talap, bölüp paýlap, ogluňa munça, gyzyňa munça, Mal üçin ynjytyp gardaş doganyň, Hä, munda galyp gitdi meň matym diýip, wah, ony ynjytyp, wah, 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 wah. Bir açyk wagt geçenden soň, hä? Az bildiň tylladan satyp sowanyň, Paýlaşarlar halal-haram ýyganyň, Sen azabyn çeke-çeke gidersiň. Nätip ýygnadyň sen ony? Halalyna seretmän, haramyna seretmän, Hä? Ola hez edýä yzda galanlar, sen azabyny çeke-çeke gidersiň. Bu dünýadan barsaň ol dünýä gardaş, näler görejekdir bu şum gara baş. Haýyr gazan, bolar ýanyňa ýoldaş, ýogsa gabra ýeke-ýeke gidersiň. Ana, haýyr gazansaň özüň bilen gitjekdi, hä? O bir okapmydyk, ýokmy, hä? Tebarek hakynda hadys okudykmy? Tebarek hakynda hadys okudykmy? Demek, azap perişdesi gelýär diýe. Azap perişdesi gelýär diýe. Tebareki ýatdan bilen adamyň Tebareki okap ýören adam dünýäden geçse, hä? Neme gelýär diýe. Perişde jezasyny bermäne girjek bolsa, Içerden biri çykýa diýýä, saňa bärden girmäne ýol ýok diýip aýdýa diýýä. Bul adam tebarek okapdy diýip aýdýa diýýä. E bolupdyr, aňyrdan baraýarys, aýak ujundan gelse bärdenem girmäne ýol ýok diýip aýdýa diýýä. Hä? Tebareki bar bu adamyň diýip aýdýa diýýä. Döşüni dogrusyndan gelýä, ýenem şu jogap. Munda tebarek bar, mülki okudy bu diýip aýdýa diýýä. Ana şepagat etjek, eden ýagşy amalyň ýanyňa ýoldaş boljak. Hadys bu. Hop. Adam ogly ýada salsa asylyn, kaza goýmuş ajal atly masylyn. Aklyň bolsa. Kyýamatyň hasylyn bu dünýäde ýeke-ýeke gidersen, eke-eke gidersen eken. Kyýamat bu dünýäde ekmeli-dä, bu dünýä, ed-dünýä mezratul ahire, bu dünýä aňyrky dünýäň ekinzary. Jahanda görkezer gudrat işleri, ganatyň kuwwaty galdyr guşlary. Ýigitligiň zory syndyr daşlary, kyrkdan aşdyň, çöke-çöke gidersiň. Magtymguly düşdüň yşkyň güzerine, Kim bar sözletmäge eltip nazaryna. Hiç rowaç topmadyň sözüň bazaryna, Harydarsyz döke-döke gidersen diýýär. Ýöne ýene biz harydarsyz bolup otyrsak, hä? Biz harydary şonuň. Hiç bir zat zaýa bolmajak eken. Hyzr aleýhissalam aýtdyr. Hyzr aleýhissalam. Hyzr aleýhissalam köp ýaşaýar dämi? Hyzr aleýhissalam Hydyr ata. Hydyr ata indi köp zatny başyndan geçiren adam. Hydyr atanyň aýdan gepi bar eken. Bir zat edip-de, wah, şona peýdasy bolmady diýme diýipdir. Üç aýdan, 30 aýdan peýdalanarlar. Dym bolmadym diýen seniň nesliňden 300 ýyldan soň şu eden işiňi peýdasy bar diýipdir. Eý şu peýdasyz-ow men eden işim diýip gysynma diýipdir-de. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Nahl suresinde geçen sapar okan hadysymyzyň dowamy. Şu hadysyň delili Nahl suresinde 98-nji aýat eken. Goý, ol ýeke-täk Allatagalaga uýan Erkek ýa-da zenan bolsun tapawudy ýok, Allatagalanyň buýran ýagşy, haýyrly işlerini amala aşyryp, namaz okapmy, araza tutmy, sadaka beripmi, halk bähbitini oýlapmy, halky oýlap, bir köçege bir zat neme etdimi, bir bir ýap bolsam şuňa bir köpür neme etdimi, gepiň gysgasy halkyň bähbitini oýlap bir zat etdimi, namazdan, arazadan, sadakadan başga, Ýa-da gadagan edýän, Allaň gadagan eden zatlaryndan, haram, düşünikli, haram arakmy, nämemi, nämemi, hä? Haram. Haram işlerden özüni çekdi, kişiň hakyndan özüni çekdi, musulmanlara gelişmeýän zatlara, musulmana gelişmeýän günalara gapyny açyk tutsa, Bunam gadagan zat eken. Musulmana gelişmeýän, musulmana ýaraşmaýan zatlara gapysyny açyk tutsa. Neuzubilla, neuzubilla, Hudaý saklasyn, her sapar bu zat aýdýas, bu sapar Hudaý saklagay, neuzubilla, bu sapar aýallaryň içmegi barasynda aýdaýaly. Aýallar içmek. Mundan 30 ýyl, 40 ýyl öň biziň ýurtumyzda ýaşap ýören adama e, pylan aýal içýän eken diýseň, Geň galarmydy ýokmy? Mundan otuz-kyrk ýyl öň e, pylan aýal içýän eken diýseň geň galarmydy ýokmy? Geň galýar, goýsaňa, erkek içse içer-de aýal hiý bir içermi diýip. Neuzbillah, Hudaý saklasyn, häzir käbir heleýle adamy bilen bile oturyp, adamy ýykylsaň bu ýykylmaýar. Hudaý saklasyn. Musulmana ýaraşmaýan zatlaryň gapysyny açyp otyr-da. Hop. Hop. Allah Taalanyň buýran ýagşy, haýyrly işlerini amala aşyryp, gadagan işlerinden, zatlaryndan gaça duran adama ajaýyp Özi göwni dolar ýaly durmuşy baş ederis diýip. Näme diýip? Allah Taalanyň buýruklaryny ýerine ýetirse, Allahyň gaç diýen zatyndan gaçsa, etme diýen zadyny etmese, şol adama ajaýyp özi göwni dolar ýaly durmuşy bagş ederis. Özi göwni dolar ýaly durmuşy bagş ederis. Ol adamy, ol adamy ruhy baý ederis diýip dur. Köňli dolar ýaly, göňli dolar ýaly durmuşy oňa bagş ederis. Olar durmuş kynçylyklaryna sabyrly bolup, Allahdan örän hoşal bolup, Be Hudaýa şükür edip ýaşaýada. Bir adam, bir adam Mercedes sürüp ýör. Şu köňli dolanokda pahyryň da. Gaşan garama nägile. Eý. Kondisioner işlemän dur. Eý, amortizatory gitdi. Mercedes sürüp ýör ahyr. Haçan garyba gynanyp ýör. Bir adam bir köne ýyrtyk Opel-de ýör, wagt hoşda. Wagt hoş, Allaha şükür diýip ýör. Haýsyňky gowy? Ha. We Allanyň zähmetin, Allah Taalanyň rahmetinden razy bolarlar. Nahl suresi 98-nji aýat. Ha. Ahzab suresi 71-nji aýat. Kim Allah Taala we onuň ilçisi bolan pygambere içde, daşda, azda, köpde deň getirse, deň derejede bolsa, Allah Taala we onuň ilçisine, Allah Taala we onuň ilçisine içde, daşda, içinden we daşyndan, öýünde we köçede, azda köpde, azda köpde, meselem köçede bir manat tapyp alsa kimiňki, kimiňki, kimiňki diýip, ýüzlük tapsa, kimiň, kimiň, kimiňki diýip, ha? Içde, daşda, azda, köpde, deň derejede. Ha? Boýun sünse, ol üstünliklere eýe bolar. Bu dünýäde-de we bakyýetde-de Allah Taala we ilçisine halis çyny bilen boýun sünse, ol uly haýyr gazanar we haýyr gazananlardan bolar. Ol azapdan halas bolup, iki dünýäde-de sylaga mynasyp bolar diýipdir. Ýetişmän galmaly hadys okap ýetişmedik. Ha. Indi bir bir dostumyz näme diýdi? Haýyş diýme. Awa. O sen hemişe diňe näme aýdýaň? Hekaýa aýdyň, diňe adamlar hekaýa bilen doýdurdyň, bir namazdan arazadan hem aýt, bu täretden aýt, namazda okalyşyny aýt diýdi. Bir 5 minut Ha, namazdan hem her sapar namazyň okulyşyndan täret edilişden hem hawa. Diňe hekaýa seňki, diňe hekaýa adamlar diňe hekaýany eşidip başga zady ýitirip goýmasyn diýdi. Olam gowy aýtdy, dogry aýtdy. Bir adam bir molla bir täze sopy bolupdyr da, bir işana. Indi bunu derrew gelenden derrew 5 wagtdan oka, kazaňa mal, tehejjüde tur diýiberseň gaçyp gidýär ahyr o. Ha? Ýa sopyga sen bolmasa şu nemeler sadakalar paýlaý diýipdir. Öýüne gelen işan bolandan soň günde gelip dur, öýüne gelen çörekdendir, zatdandyr bir goýberipdir. Şuny garyp kasara paýlap çyk diýip, menzillerini görkezipdir, salgysyny beripdir. Ýa şu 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 ýere paýla diýip. Paýlamaga gitip barşyna eşek doly ýükleri horjun. Paýlamana gitip barşyna ýolda öňünden biri çykypdyr. Essalamu aleýkum diýipdir. Eý, üç günden bäri iýen zadym ýok. Haýyş bir pul zat bereň, bir ýerden bir zatlar alyp iýsem diýipdir. Oh. Pursat dogry geldi. O saňa pul däl ine, gowy zatlar bar bär, çörek de bar bärde diýip, der horjunyny açyp, ýa çöreki aljak bolsa, birazjyk heňlär eken-de, birazjyk gatapdyrmy? Dur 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 diýip aňyrsyny gowrakyndan alaýyn diýse, o näme diýýär soňa? Süýji çörek çykypdyr. Süýji çörek. Oh diýipdi. Süýji çörek bar. Ey dur mundan hem gymmata laýyk ahy bu adam. Muňa başga zat tapaýyn muňa diýip bir bir kökem bir görünipdi ma peçenem berjek pahyr. Bir kökem göründi o süýji kökesem bardy mun diýip törüne başlap tapjak diýip ine ine tapdym diýip kökeni çykarsa serilip Uzyn düşüp ýatydy ýaňky adam. Ölüp galypdyr pahyr. Gowusyndan gowusyny berjek diýip pahyr bir adamyň ölmegine sebäpçi boldy. Düşündik ahyr. Gowusyndan gowusyny düşündirjek diýip ha. Taharat. Taharat. Taharat hakynda. Bu taharat diýibem ady bar eken, wuzu diýibem ady bar eken. Indi hemme bilýär ony, hemmesini başyndan ahyryna çenli aýdyp oturmaly. Gerek ýerini dym bolmadym diýende, häzir hemme zat krana aýlanyp gitdi ahyr. Hä? Kündükde alýan bir şu oturanlarymyz içinde bu 10-15-si bolaýmasa hemme kranda alýan şöyle dämi? Hemme krana geçip gitdi. Arabystana barsaň hem kündük ýok. Arabystanda hem kündük ýok. Hemme krana geçip gitdi. Nirä girseň, şlankamy, nämemi? Ha? Dym bolmasa, dym bolmasa aýda bir gezek, dym bolmasa aýda bir gezek. Hula seredip oturyp, eliňe kündügi alyp, Pygamberimiz täret edeni ýaly et, aýda bir gezekden bolmadym diýerdi. Aýda bir gezek, birje gezek. Kyranda goýup durup, ha? Kulaga seredip, mustahap amal ahyr. Kulaga seredip, arkaňy seretmeli däl, kulaga mekruh aga täretde. Kulaga seredip oturyp, Bismillah diýip başlasaň, niýet etip bir namaz okajak bolýan diýip, niýet etip Bismillah diýip başlasaň, Bismillah diýip başlasaň diýe, Bismillah diýip başlasaň. Bismillahsyz edilen täretde suw nire degse şöri arasta bolýan eken. Bismillahsyz başlan täretde, bismillahsyz alynan täretde suw nire degse şöri arasta bolýan eken. Başga ýerlere degmedi ahyr. Bismillah bilen başlasaň hemme ýeri arassa boljak eken. Suw degmese hem. Erteki däl bu. Suw degmese hem arassa. Näle arassa bolýar? Meselen, adam adam içi ýellense, ýel çykarsa, Diňe şör ýuwulýarmy hemme ýerim? Täretde hemme ýeri bozuldy ahyr oň. Hökmi jesediň hemme ýeri gitdi diýe. Bulam bismillah diýip başladymy? Täreti bismillah bilen başlansa, niýet edip başlansa, jesediň hemme ýeri ýuwulan ýaly bolýar. Kyýamet kaýym bolsa Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz, öz ummatlaryny öz ummatlaryny Atlaryň maňlaýynda sakar bolýar. He? Bir sakar at bolsa, atlaryň içinde saýlap alyp bolýar ahyr şuny. Edil şuň ýaly kyýamet kaýym bolsa, pygamber öz ummatyny, öz ummatyny täretiň suwuny degen ýerinden bilip tanap aljak. Ana ondan çykdy hemme ýeriňe suw degdi hasap bolsa, bismillah bilen başlasaň hemme ýeriňe suw degdi hasap, hemme ýerimiz ýaldyrap dursa, pygamberimiz daşdan görüp ana biziňki şo diýse, inşallah. Ha, kyblaga seredip niýet etip, elini goşaryna çenli üç gezek ýuwdy, hylalam etip goýberdi arasynam. Aralak goýberdi barmaklaryny arasyna, düşünikli ahyr ha? Barmaklaryny arasyna aralak goýberdi. Hop. Ana Ana berekella, ana berekella. Ana şeýdip elini ýuwan wagtynda ýüzük bolsa, ýüzügini gymyldatmak şert ahyr, ha? Hemmemiz bilýäris. Kimiň elinde ýüzük bolsa, ha? Aý, öýlendim diýip dakyp ýör. Ýöne gymyldatybam goýbermeli. Ha. Ana agzyna suw alan wagtynda, agzyna suw alan wagtynda barmak bilen, barmak bilen dişiňi arassalamaly. Eger bolsa, näme? Müswek gerek. Bolsa müswek gerek. Müswek bilen edilen täret, müsweksiz edilen täretden 70 esse güýçli boljak eken. Müswek bilen edilen täret, müsweksiz edilen täretden 70 esse güýçli. Ana, indi muny hemmesini aýtyp geçip bolmaz. Öz ýurtdaşymyz Marada, Marada aeroportuň ýanynda Abdulla ibn Mübarek bar. Bagdada giden eken. Her wagt her wagt sapak almana Bagdada giden eken. Bagdada giden wagtynda şu ýerde bir kiçiräk uruş bolupdyr. Bularam bulam köňülli, e, menem gatnaşaýyn bir musulmanlara kömekleşeýin diýip uruşa ýazylypdyr. Baran wagtynda uruşa ýazylypdyr. A bu hem abraýly adam diýip, munam eline bir 50 mi 100 sanymy esger beripdirler derrew. Yani Abdullah Mübarek, Hoca Abdullah babany eline beripdirler, esger beripdirler. Baran şu galany gora diýipdir. Gala nemeden wagtyny elini galdyrsa, ak baýdagyny göterse, derrew giräýen diýip. Baryp şu galanyň töwereginde oturan bir gün oturdy, hiç elini galdyrjak ýok. Baýdak galdyrjak ýok. Iki gün oturdy, üç gün oturdy. Ýadap uklapdyr. Düýşünde Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem He Abdullah, keýpiň ýok-la diýipdir. Eý, maňa ynanyp bu şonça esger berdiler, menem elimden gelen zat ýok, uruşmagyň ýolunam bilemok. Otyryn şu ýerde ýene ahyr şonça adamyň wagtynam aldym zat diýse, buýruk bolupdymy, ybadat jaýyndamy diýipdir. Hudaga şükür ybadat jaýynda, jaýynda hawa. Farz ýerindemi diýipdir. Hudaga şükür farz ýerinde. Sünnet ne diýipdir. E, sünnetlerem bolupdy diýipdir. Müswek ne diýipdir. Gepläp bilmän galypdyr. E diýipdir, ýere bakyp, ýa Rasulallah, uruşdaky müswek ulanyp bakyr diýip ýere bakypdyr da, uruşda müswek näme gerek diýen ýaly, ýere uruşda müswek diýipdir. Gana ahyry, gana ahyry seni ýerine ýetirdim diýeniň diýipdir. Bir görenimde misweki bir gören diýipdir. Saňa peýda bolarmy ýokmy diýip, ýitipdir düş ýerinden turdy derrew. Bä diýipdi, ýa Resulallah, a, ýa Resulallah. Derrew bir ýerden miswek özem tapdy. Miswekiň şerti hökman o Dubaýdan getirmeli däl ha miswek. Miswekiň şerti, he? Içinden seçek çykmaly, açan wagtyňda birinji daşyny aýyrsaň seçeki bolmaly, tagamy bolmaly, bir açyk ysy bolmaly. Miswek şo. Hökman däl o Arabystandan getirmek ahy. Ana derrew özem miswek tap, esgerlerem buýrupdy, daway miswek tapyň. Derrew miswekleň hemme agzyny miswekläp başlapdylar. Indi ýokardan, ýokardan gala ahyr ýokardan seretdi olar. Hä? Ýokardan seretdi olar. Seretse hemmesi dişini okalap ýatyr. Bir-birine myş-myş giden bir-birine, Hii, ol adam iýen eken-le olar diýip. Waý-waý, tizräk çykmasak, şermende edýär bular. Bular aç bolmazlykdan öň biz özümiz çykaly, elimizi galdyraly, baýdaky götereli, ak baýdaky diýip, gepiň gysgasy özleri açyp etdiler derwezäni. Hawa, heý, biz ene elini galdyryp, degmäň bize, iýmäň bizi diýip. Hawa, biz adam iýmeýäs, hawa, oň ýaly zatlar galyp gitdi, hawa, o döwür. Ýo, bilýäs, bilýäs, dişiňizi ötkürläp oturanyňyzy gördük diýip. Bu hekaýa däl, bu neme erteki däl bu Abdylla ibn Mubarekden. Ýetişmän galdyk. Indi baryna bagyşlarsyňyz täretiň yzyny indiki sapar alarys. Dym bolmadym diýende şuny aýdyp goýberin. Pygamberimiz sallallahu dym bolmasa aýda bir gezek Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýüzüni ýuwan wagtynda, ýüzüni ýuwan wagtynda çep çekgesi aşaky seret durýan eken. Çep çekgesine suw degirmeýän eken. Sag çekgesinden suw başlasa, özi akyp düşýän eken. Özi akyp düşýän eken. Sag çekgesi ýokary seret durýan eken. Şeýdip ýuwsa, Suw düşeni bilen suwuny aýlaýan eken-de. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Düşündirip bildimmi? Çepini ýokara galdyrsa, suwuny ýokardan guýsa, çepe özi akyp düşýän eken. Sagdan çepe. Bulam sagdan çepe bolupdy-da. Bolmasa ýüz tegelek tekiz oturan wagtyňda sagdan çepe nädip etjek? Suwuny sagdan çepe akyzýan eken-de. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hemme zatda sagdan çepe bar-da. Hemme zatda. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Aýdan wagzymyzdan, ýaňy okulan Kurany Kerimden dörän sogaplary öňinçe bagş etdik Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan garasa sizden bizden beri gelip bilmän garanlardan, bizden tama atyp ýörenlerden kime Kuran okumaklyga borçly bolsak, şolaryň hemmesine Bagş et. Ýatan ýerleri ýagty imanlar hemra bolsun. Kesellerimize şypa. Şypa sorap ýörenler bar, şypa sorap ýörenler bar. Biri operasiýa boljak eken, biri bolupdyr, ýa-ni masadama näme, gepiň gysgasy kesellere şypa, dertlilere dawany Allaň özi ata etsin. Eý Huda Beýik Perwerdigarym ýurtumyzy asuda parahat etsin. Hemişe parahatçylykda ýaşamak hemmemize nesip etsin. Görner görünmez, biliner bilinmez jemi äpet külpetinden Allatagala bizi, çagalarymyzy, indi geljek nesillerimizem özi goragaý. Parahat durmuşda arkaýyn namaz okamaklyga hemişe, hemişe arkaýyn namaz okap, gysynmany Şuň ýaly wagzyny aýtyp ýörmeklige sebepçi bolup duran Prezidentimizem jany sag bolup, başy dik bolup, bizem hemişe elimizden gelýänçe, gowrak alym gelýänçe bir sizi güýmäp durus. Şu ýerde bir bizem wagyz edip dursak, inşallah, sowatlyrak alymla gelgeý. Huda buýursa, inşallah, mundan hem gowy wagyzlary tapgaý. Halkymyzy namaz okap bilmän ýörenleri bir sebäple bilen namaz okap bilmän ýörenleri namazyny okutgaý Allah Taala. Bir emellep namaz okap ýörenlerimiz bardy, köňlümizde başga bir zatlary bardy, ýöne eý, namaz okusam boldy diýip ýörenlerimiz bardy. Yhlasymyzy bergeý. Eý Huda Beýik Perwerdigar Alym, saňa ýakyn zatlary saňa berip, özümize ýakan zatlary senden almaklygy bizere nesip eýle. Namaýy amalymyzy kyýamet gününde sagymyzdan bere gör, çepimizden bere görme. Iman nury bilen barmakny bizere nesip ede gör. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gämisine münüp, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gämisine münüp, baýdakyň teýinde durmakny bizere nesip eýle. Iki dünýämizi abat edip, nätsemka diýen sözi aýtdyrma. Perzentlerimizem akylly, huşly, ilimli, idatly, bagtly, saadatly eýle, eý Huda pake Perwerdigär. Ahyr dawana elhamdülillahi rabbil alamin. Kana halkymyza, prezidentimize kana. Amin. Allah'ım. Şu okalan aýat-töwirleriň haýyr-sogaplaryny oguly bilen söýgüli Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu.